80-nji ýyllar ahyrynda tatar sängatyna berip kirgen şähs Zülfat Hakim. 89-njy ýylda onuň Yarım ay degen jyry çyga. Tenge kökden birden bir yarım ay Jirni ýaktyrtyrga dilemen. Şulayda tatar jyr sängatynyň 1989-njy ýyldagy iň zor wakygasy Kozanga Finlandiýa tatarlary türküminiň gastrolga kelýi. Başgarma tatar folk rock türkümi. Eligi türküm başgarunda halyk jyрлary bütünlei başgaça ýaňraş ola. Takaridenler üstünde ciznegey, takaridenler üstünde ciznegey. Gümüş üsteller giret baldızım yalgızım. Gümüş üsteller giret baldızım yalgızım. 1989 ýylyna kelgende bizning üçin kızykly aýrılar şu, biz tatar dilin işite başladık. Vokzalda bolsun, uranda ýürgende, türlü urunlarda tatar dilin işite başladık. Biz ol günge hatly kaçanda tatar dilin işitmegen idik, üz cemaatymızdan dış kişilerle.